Bu video sapamyzda biz Google kampaniýany Gemini adly neýresiýetçi ýagny neýrator bilen tanışarsyz. 2017-nji ýylda emelaň düzmekde iň güýçli kampaniýa Google öz ýeten derejeleri barada ilmi iş bilen paýlaşýar. 2020-nji ýylda bolsa OpenAI kampaniýasy ChatGPT adly öz neýresiýetini çykarýar we bazary ýylap başlaýar. Google panika düşýär we gysagara öz neýresiýetini düzüp başlaýar. Şeýdip 2023-nji ýylda Bard döredilýär. ChatGPT bilen gidişmeli Bard gaýtan Google kampaniýasyny beter peseldiýär. Bard bu ChatGPT ýaly Google kampaniýanyň öz düzen chatboty. Bard üstünliksiz bolýar we Google kampaniýasy emelaň boýunça iň öňde barjy adyny ýitirýär. Oňa da Google gahar edýär we öz esasy güýçli bölümlerini birikdirip täze bir emelaň döretmege gönükdirýär. Şeýdip bir ýylyň dowamyny Gemini döreýär. Gemini ullanjylara iki onuçda hödürlenýär, ýagny Mood we Advanced. Mood versiýasy Gemini 1.5 Flash bolup gidýär, Advanced versiýasy Gemini 1.5 Pro bolup gidýär. Ýagny Advanced bir aýda $20 tölegi bar. Mood versiýasynda tekst, surat, file bilen işläp bolýar. Şeýle hem goşmaça pluginler bolýar, Gmail, Karta, Docs we şoňa geçer. Advanced versiýasy çäksiz bolýar we Google servislerine ornaşdyrylan bolýar. Ýagny Gmail, Docs, Slides we şoňa geçer. Hem de Advanced'ın içinde Gamebots tip mümkinçilikleri var. Gemini näme peýda bolup biler? Ýagny islendik görnüşdäki tekst düzmekde. Meselem, tavan reklamasy, postun opisiýasy, videonun ssenariýasy, çykyşyň tekst, prezentasiýanyň düzümi, ideýaň manysy, proýektiň teklibi, gutlaw haty, toý haty, söýgü haty, garada ýazmaýan zady ýok. Şeýle hem belli bir ýagdaýlar göz öňünde tutup ýazyp bolýar. Ýagny kim ýazýar, kime ýazýar, nerede ýazýar, haýsy stilde, haýsy tonda ýazmaly. Muňa ýa prompt engineering diýilýär. Meselem size makala haýsy stilde gerek? Nauşny stilde gerekmi ýa köçe dille gerekmi? Bu wagtlaryň hem göz öňünde tutup bolýar. Prompt engineering näme? Biziň ähli berýän soraglarymyz prompt bolup gidýär. Sorag düzmege hem prompt engineering diýilýär. Indi prompt engineering özem raýatyn sungat we hunar bolýar. Alynan aýdyşyna görä geljekde iň gerekli hunarmenlerden biri bolar prompt engineerler. Adamlar eýýäm oňsyna program berler. Şeýlegem tekst düzmekden başga islendik tekst perewod edip bilýär. Ýagny 40 dile terjime edip bolýar. Türkmençe entek bilenok, ýöne goly wagtda öwrenirse ChatGPT hem türkmençe perewod edip otyr. Ondan başga uly teksti okumany ýaltansaňyz gysgaltmada, ýagny o teksti berip şoň gysgaça mazmuny berdiňsen, gysgaça mazmuny çykaryp berýär. Islendik matematika, daşyurt dillerini sapaklary öwrenmekde, güçli öwrenmekde moýlumçylyk edip bilýär. Şeýlegem çözüwde. Mesele, mysal, logiki, mysal meseleleri çözüp bilýär. Kod ýazmak, maslahat bermek, garap edip bilmeýän zady ýok. Ullanmakda hiç şeýle kynçylygy ýok. Interface ansat, registrasiýa etmek ansat. Registrasiýa etmek gireňsoň öňüňizden şunu ýaly panel çykýar. Bärde hemme zat düşnükli. Mysal üçin şulara seredeliň. Ine bärde men Gemini'ň içindäki plugin ullandym, ýagny Gmail plugin ullandym. Bärde men näme diýdim? Men iň soňky gelen poçtany görkezdidim we bul maňa soňky gelen poçtalar görkezdi we şolar barada aýtyp berdi. Men Google Docs'umda duran soňky dokumenti görkezdidim. Onam görkezdi. Dokumentimin gysgaça mazmunyny aýtyp berdidim. Onam görkezdi. Gemini'ň içinde şeýle hem Google Karta plugini bar. Ýagny aşgabadyň içinden bir zat tapmak isleseňiz Gemini'ň ismi bilen tapyp bolýar. Şu taýda görüşüňiz ýaly. Fikzaýaw iň goly kafe haýsy diýip sorag berdim we bul bir näçe kafeler görkezdi. Şeýle hem siziň Google kartaňyza öýüňiz görkezlen bolsa, onda siz öýüňizde iň goly kafeleri hem tapyp bilersiňiz ismi bilen. Gemini'ň içindäki bir plugin YouTube. Ýagny YouTube'daky videolaryň ssilkalaryny Gemini'ň içine goýup, şo video barada gysgaça mazmun bilip bilersiňiz. Ýagny şu taýda görüşüňiz ýaly men YouTube videoň ssilkasyny goýdum we ol YouTube video näme hakdadygyny aýdyp berdi.
Size ol mazmuny inglizçe berse, siz orsça sorap bilersiniz we ol orsça perewod edip berer. Imagine pluginimiz bilen siz islendik surat generde edip bilersiniz. Severn Polisto pingvinler bilen yolbars aýlanyp ýör diýsegem, şonu çykaryp berýär. Aslynda ýöne taýda pingwinem ýok, yolbarsam ýok. Gemini degişli esas zatlara alap geçdik. Indik sapaklarymyzda beýle kemelan programmalar öwreneriz. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun.